Salam Ayna Vadaka, salam çağalar. Salam. Ayna Vadaka, aktıklarınız bilen suğun boyuna seyle geldiniz mi? Hova. Suğun boyuna gelip su arada, suğa yeke gelmeli däldigi barada. Buların bir ene tasıp gelmeli däl, ya da kaçıp kaytmalı däl dostlar bilen şöyle tatlar barada var. Azıcık gurrun edeyim deyip kayıp geldim. Ama biz dostlarımız bilen su içmeni kayıtlayız. Yok balam. Özüňden ulu bolmaly ya da ene ataň bolmaly ýanynda. Gözegçiliksiz suwa düşmek bolanok. Top oynasın. Top oynasaňam topuň suwa düşse sen näme edjekdiň? Hiç özüňden ulu bolmasa suwun boyuna gelmek, suwa düşmek bolanok balalarym. Özüniň bir tertipsizligini bar suwun boyuna gelmäniň, gedelenje gitmäniň, baran ýerleriňizde ýen içen zatlaryň galanlaryň kaytmalı däl, tebirlikleri gorumaly, olanlarym soňam bara. Mudama meniň bile gelen yok, özüňizden ululuk bile gaýtanyňyz wagtyňyzam. Biri-biriňiz bilen oýun edip suwda kim suwa tutjunýa, ýa-da suwun içinde boğulaşmak, suwa daş atmaly däl, suwa kapalamaly däl. Şu sabahlarym ýadymda dursun. Ayna Vadaka, diňe gowy günlerde, toýly günlerde diýdarlaşalyň.